Men adym Murat. Ýyllar boýy erbet işlerle meşgullanyp geldim. Ýalňyşlykdan dowaly bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämedigininden habarda geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da öýmüriň töweregine küçüklerdir bagymyzda agaçlaňym hakyny ýerlenmärdi. Arkamda tonulap güne toplantı da ýyza ýüzlerçe hakyny ýene adamdan mukallanyny bilmeýärdim. Ýöne bun Kakymyň ýatynyna başymdan geçen wakalardan soň ähli zat ýetgedi. Ähli zat gurşaýan şol rahmet kapady ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halat bolmagy, eden etmişleriň ählitinden taplanmagy şol ýüregime tugdy. Indi tanayan adamlaryň ählitini özümden rady etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düştelekin. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içemdim. Tova kişinin hakkı kalmasın mende, razı bol menden. Men tova ettim günahime, razı bol menden, razı bol menden. Ertirin hayırlı olsun Melek Dayda. Ertirin hayırlı Efecan. Ertirin hayırlı bolsun ece. Ertirin hayırlı oğlum. Melek Dayda, sen haça gidende bize kim seyreder? Murat dayın seyreder oğlum. Murat dayım mı? Ova. Onna Murat dayıma kim seyreder? Onu da sen seyredersin. Vay. Ey kaç! Çağalar. Murat dayı dur pek yar mı? Murat dayın on geliş etmedi Efecan. Har oturdu ertirliğini. Çağalar pöküňiz menne. Çağalar. Kime pök gerek? Hey! Mesin şu ýerde diňiz bilýän. Bolýa onu. Alın. Yürüm ye. Hawa Murat kardeş, edeniň alyny ölýän dünýä däbi. Näme täzelik hikmet? Çağalar pökgün depip öýüň aynasyny kül etdiler. Hay bizim kän ayna döwündürse şeýle Murat. Aýratene Mithat taýy bar diýadyňy düşýärmi? Hem düşmezmi? Pökgümizi adyaran nälir? Ýöne o dokalyksa adamdy. Bizim onuň gowdälikle. İçiň ýakynyny ýaly bizim pökgüni şoň pençeresine deperdik. Pelinip gyýdy bardy. O bizi kakatyndan kän gorapdy. Çağalykda. Bolýa, sag bolanlar, sag bol. Berik pökün berik geçir de ho bol. Kaç alayım ye. Kaç alayım. Tidir ya. Kaka bitme. Näil bir edip çağılar siz. Ýadadım sizden. Ya siz meni öldürürsünüz, ya da men sizi. Kaka. Yürü gidin.
çağalıkda. Pelin, Näme üçin? Näme üçin Murat? Näme üçin Murat? Pelin. Näme üçin? Näme üçin Murat? Pelin. Näme üçin? Pelin. Murat dayı! Murat dayı! Pelin. Murat dayı, Pelin kim? Pelin mi? Haýsy Pelin? Ece. Mithat aýlary ýadyňa düşýärmi? Ha o ýadymdan çykjak gumany barm oglum. Dellekçidi, aýalam gowa adamdy. Aradan çykdy görgüli. Ýöne Mithat bey gaty gaharjan adamdy. Size de gün meren näler o pahyr. Mithat aýyny hökman tapmaly Ece. Oňa näme etdiň Murat dayı? Hikmet. O Murat, hoş geldin. Hikmet, maňa Mithat aýyň talgaty gerek. Duran soraşdyryp görýin. Ha, alo, Kamil. Eşdiňmi? O Mithat aýy bar da dellekçi. Hakan gatnaşýar da oň bilen. Şoň talgaty gerekdi maňa. Şoňa sorýa. Hawa? Aýt ýadaýyn. Hudaýa şükür. Hawa, bolýa. Ine, dukanyň talgaty şu ýerde. Sag otur Hikmet. Saga many işle, sag bol. Allah kömek etsin. Berekella oğlum. Günne sakalın firyan adam gowa adamdır. Arafa tertipli adam bolarsyň. Adyňy näme diýdin? Bilal. Bilal diýdim agam. Berekella. Mithadatı bağışla urgeyjaga alaýdym. Sen giýjaga almaň bilen uğraşdyk. Ýöne bir gün taýkadym tükedörsiň. Teret şu gardaşdan nuskal. Senden köp gelýär dukany. İşim çykdy da ussa. İş diýeniň her gün tapylýar. Öyle boldy. Inni gaýtalaman ussa. Ýagdaý niçik Bilal? Sag ol Kemal. Salamu aleykum. Arma borin. Wa aleykum salam, sag ol. Kemal, şu adam kabul et. Mithat aýy. İkimiz tanışmadyk ýigit. Men Murat.
Köne goňşyňyz melegiň ogly. Her gün aýnamyz döwýädiň. Pelin bolmasa elimden sypmadyň bolýan sen şoňa sag bolayda. O näme gerek, ha? Wagtyňyz bolsa gürleşäjekdim. Size aýtmaly zadym bardy. Eýgilikdir da Allahjan. Kemal, al şu pakeni. Yoronna. Menim gün ortaň naharyna öýe gitmekçidim. Äm açyk bolsaň ýollaýdarsyň da. Onna bismillah. Ey, meni dukandan dymma üçin çykardyň. Näme mesele bar, aýdy ber oglum. Men her gün siziň aýnaňyzda döwýädim. O de wordun. Şu ýaşyma çelli gören çağılamyň iň beti senniň. Ýöne meniň pökgüýüňde aýdýara nälirinle. Ine bir gedek şeýdiňden soň menim senden aralmagy ýüregime dugdum. Bir garşy boýun waka nämedir öýdýädiň. Oloň öýüňe tarapynda goýadyň. Soň bir gün daşarda hiç kim ýokka elime taýak alyp oloňy urmaga başladym. Baga harym oloňdan çykarajak ýarlym. Soň oloňy iyi tarapyna gowja ýan ýetirdim. Hani innem bir pökgüými diýaryp gör. Näme üçin şu wagt gurrun berýän meni? Näme üçin? Men günämi geç. Ýok, sen günäň geçiren ok, seni bagyşlamok. Sen näme edeni bilýärmi? Näme sebäp bolanyny bilýärmi? Näme dip durdun Murat aý? Men näme etdim? Gümmolla git. Gümmol. Sen günäň geçemok. Dünýä odal ýanyň bolsa senden razy bolman. Allah'ın hakkı üçün men günämi aýdyň. Näme edenimi bileýin. Belki günämi ýorun. Nädip ýuwjak, ha? Nädip ýuwjak? Ýuwup bilmersiň. Eliňden geljek zat bolmaz, häzirim o gorra gor şu ýerden. Allah'can. Men näme etdim kam? Näme etdim kam? Pelin, gyýdym. Hoş geldin kakacan. Men naharlanýansam, sen almaly zatdan sanyny taýarla. Bolýa kakacan. Berekella sona gyýdym. Gaty sal töýärýän. Sağ ol Ibrahim daýy. Ýöne käbir adamlar gatyr milen ok. Ýogsa men gaty işeňi ýaýarlaryn. Gül gadarsyz bolmaz. Etaat Allah'ın bilmegdämi? Näme öýärýän? Şarf, Murad üçin. Oho, hoş geldiňiz başlyk we. Tagydyň näçe bolanyny bilýäňizmi? Erteriňiz haýyrly sona. Arma görüň Ibrahim daýy. Sag bol Murat. Taňa näme boldy Murat? Gaýgyrşandyr da. Ýene kim bile gaýgyrşdyň? Sona men bilen oýun etme. Of, bolýa gaharlanma. Murat. Gel göreýin. Yo, näme bolýar ay? Inni hokkaň näme sen? Men bogjak bolýarmy? Bolýa, taňa ýagşylyk etjek bolýany öldürmeli. Aha, sona sen aýdylyny düşüneň okmy? Näme boldy? Taýagyň soňra adelyşme ýadyňdan çykaýdymy? Süýtde kön pişik ýaly bakym öwrülip gelşiňe teretseň bu gedek paltaň daşy degip durýan. Garşyňdan her gedek terbiýelen mollimim el terip duran biçara çykyp durmaz. Bakym el çekerdiň, he? Dogry aýdýaň sona. Bir gedek taýagyndan ýolumdan dänmek maňa gelişmez. Murat nire? Murat.
Howsada, söýekde näme bolanyny bilerim. Allah sen helbama kömek ede göre. Arma göre. Bar bolagam, aýdy ber. Hiç hata ýokmudy? Ine de gelenok. Siz bile çykdyňyz da. Ola şeýle bolen men bir zady unudaýypdyr, onuň ýödüni göräjekdim. Onu öýün talyk beren bolen baraýyn, bolýa. Tered agam, şunun gönü gidersiňiz, öňüňizden çykan birinji köçeden çepe urulum. Gyýdym. Kakajan, yazdım sana oy. Bolar. Alma zahtary özüm alyp geler. Akşam gelende getirersin de karşı gelip edip ýadama. Seni maňa beren Allah gurban bolan akylja bedi. Sağa turanma. Pelin, Aýdy berim. men Murat. Öňkü goňşuňyz. Murat, ýagdaýlaň içip, gel gir, içerik gir. Haýdy Şemal seni bu ýere getirdi. Medhat aý öýdemi? Öýde däl. Aýna döwmedik bolsaň gorkup oturma. Indi öňkü ýalga harjaň däl ol. Yer geran. Ýagşy. Seni mehman şekilli kabul edip bilmedim, bağışla göre. Aýdýanyň näme? Helakçilikden soň habarlaşyp bilmedik. Helakçylyk? Şo seher ýüzbeýiz bolupdy. Siz biziň aýnamyzdy öpdiňiz. Kakam bolsa siziň pöküňizi ýarpdy. Şo seher ýadyňa düşdümi? Ýadyma düşdi. Men şo gün ýaramadym. Kakam meni götürüp hastahanaya gitmek üçin ýola çykdy. Ejemi öň getirenmedi özüňiz bilýänsiňiz. Habarym bar. Ýolda barýadyk. Meni izzat ýerdim. Kakam gata aladaldy. Bir çilim otlandy. Soň çilimini aýnadan oklady. Ulag birden ýanyp başlady. Gata barýadyk. Ulagyň erki elinden giden soň bilişimde görä ýalňyz çygaby öňdeşilen eken. Menim şeýdip soň yürümekden galym. Murat, Mektebi tamamlandymy? mektebi? Näme mektebi? Anha men mektebim şu. Nağış bejerýän. Başga hiç zat edemok. Eýle işleri elim gelişýär desem. Oşlar owudan eken. Yok. Olar bir penceremizden oklaýar. Kim? Bilmedim. Ýöne gata owadan şeýle gerek. Pelin. Taňa aýtmaly zerur zadym bar. Bu men üçin gaty möhüm. Pelin, gyýdym men geldim. Kaka biz berdi. Oho, mehmanam mamy. Hoş geldiňiz. Hoş gördük. Zatlar kapıda. Gaty agyr, bilim agyrtdy. Men size kömek edäýin. Goý ber, gerek gel. Medhat aý beýtme. Getirin men kömek edäýin. Sen kömeňe mätäş däl. Azar berme gydyma. Maňa aýdamda adyň oňa da aýda aýsaň sen diliňi soğuyor. Eşitdiňmi?
Gummolunam. Kaka näme boldy? Murat nerede? Gassagly işi çykdy gaýdym. Senden ötüş sorady. Şeýlemi? Murat daýym beýle kepsile melek daýdy. Sen gitjenge gynanýamka. Yok oğlum. Men gitsemem soň Allah ruhsat etse gelýäne. Ýöne bayramçylykda sen bir ýerde bolmarsyňa. Kakam ýok. Murat daýym aglaýa. Nesip bolsa oňa çenli Murat daýym göz ýaşlar diňer. Men oň bile gürleşer. Seni kakyň ýanyna gider bolýam oglum. Çynňmy? Balam. What's'nım? Han sen naharyňy wakaly? Mene Murat daýyň aýtaýyn. Kakamyň ýanyna gidiýän. Murat, Ece innime çydamok. Edenim terdine bolýa. Men näme etdim? Murat, han gürrüň ber oglum. Pelin mender arlyma aýyp bolupdyr Ece. Men bu ýüki göterip bilmen. Ýörep bilen ok Ece. Ýörep bilen ok. Murat, häzir çenli Allah sana ýol görkezmedim oglum. Doğa dile gedere ýüzüm ýok Ece. Allah'dan başga kömek edip biljek bam oglum. Daş etsin. Ýöne boýnumdaky gul haklary Sana düşünýän oglum. Ýöne günäleňi ýuwmak üçin Allah'dan başga hiç kim mümkinçilik berip bilmez oglum. Gaýdym ýataň okmy? Bilmedim. Ýatarmyna? Ýagdaýym gowdym gaýdym. Gow kaka. Näme? Ýokla, bu günler hem gürleşen okda. Näme deýin kaka? Diwarlar bile gürleşeýinmi? Ýokla gaýdym, oň üçin diýem okla. Ýöne İçim gıtya kaka. Murat ýalyga tow tanamayan iň soňky ýedek görenme 20 ýyl bolan adam görenimde begen ýanna. Soňam begenenme otonýan. gaýdym daşaryk çykartma. Boýnal al kaka. Men ýalňyzlygyma da ölerin. Men muňa kaýyl boldum. Senem boýnal. Ruhsat beriň inni ýatasym gelýär. Allah can maňa bir pursat ber. Maňa ýol görkezdi Allah can. Ýol görkezdi Allah can. Eşdeýäňiz Medhatdaý. Meni birje gedek diňleň. Men erbedi işedemok. Dogry men geçilmejek günäi iş etdim. Ýöne hemen karşyňda durun. Näme jeda berseň kaýyl. Oň bilen durmuş gur. Näme? Oň bilen durmuş gur. Şonda hem günäň geçer.
Ölemde gözüm ýdymda galmasyn, senden razy bolar. Näme boldy? Bolmady gerek. Özüňi maýyp edermi istemersiň sen? Kim onu ister? O borra boş yerden. Gömmol. Erteriň haýyrlysy. Ýankydan kimday? Näme etjekdiň onu? Ondan şu ýerden dukan sen açmalyňa, Kemal. Men şu ýerdedim, ben usta bagşla göri. Bar kapılar açışlar. Oň bilen durmuşlar. Şonu sen gülen geçer. Oň bilen durmuşlar. Durmuşlar. Oň bilen durmuşlar. Durmuşlar. Şonu sen gülen geçer. Şonu sen gülen geçer. Aýdymçy. Ýagdaýlar neçek? Ýagyş terkerdem, dukana bar ýani. Işleň ýagşa ödýän. O da şükür işläp ýör. Eşdýän. Oňşulanmam senden gatrary. Walla, men seni içiňden gejä galdyrmaýyn, han gaýrat et. Awalym terkerdem. Murat. Nahar taýýar oglum. Murat, oglum nahar taýýar diýen. Balam, näme boldy saňa? Ýagşymy öýdüň? Gatyk kyneken eje. Gatyk kyneken. O öýlen neydi? Pelini öýlenirdiň şondan soň razy bolaryn diýdi. Oglum, bu ýol öz ýolum. Men saňa anam gatullyr. Ýöne näme diýin, näme diýin? Dogursan diňe Allah biler oglum. Näme etsem men eje. Men çäresiz galdym. Allah'tan dile Murat. Allah'tan dile oglum. Başga näme diýin balam? Öýüşim etdim. Murat daý, bayramçylykda men kakam ýanyna gitjekmi? Elbetde gitjek efe. Akadar. Ha, osso. Pelin oğunun ýagdaýy neçek? Uğur süpürgü almanlar. Allah'ın emri bilen men gyýdyňy Peline söz aýdýan.
Gardaş, bu ahirki mümkinçilik iň soňky. Bilal, aýdy berin. Men neme? Hany, çekinme, aýdy ber. Maýyplaň arabasynda bolsamam sen diňläp bilerim. Bir zat gerekmidi? Men nemele? Öýde şekerimiz oturtda. Size ýokmuka? Bir hil dilemäge utanýan bolýyn. Howa bar. Biz goňşa näme utanýan? Garaş. Samsyk, tentek, samsyk. Al. Gerek dadyň bolsa çekinme. Gelip durum. Men taňar ýalkasym. Bir zat diýjek bolňmy? Ýok. Ýok, sag bol. Inni borjuňy berjä etmeli wagtyň geldi. Pelin muny bilýärmi? Sen aýtsaň biler-de. Aýagar kabul etmese näme? Näme boldy? Boynuň açyrjak bolýan. Ýok, ýöne birden halamasa näme? Gulagas oglum. Men telwe däl. Ýöne gyýdym üçinem, men üçinem edip biljek iň uly ýagşylyň şu. Näme sen etde, Peline bu teklifi kabul etdir. Murat. Saglyktır. Salam Pelin. Düýün üçin ötünç soramaga geldim. Aýtman çykyp gidenim üçin. Ziýany ýok. Gassagly iş çykdy diýip kakam aýtdy. Wagtyň mamy bir aýlana ýaly. Nagşym oturmaly. Bilýäňi gaty derur. Garaş, eňime bir zat ataýyn. Häzir gelýän. Bolýar. Bu ýere gaty gowy görýän. Hawa, ýören odan ümsüm. Hawa bu ýeri maňa öz ýagdaýymy ýadymdan çykardy. Bu dünýäde meňem öz ornum marýar bolup görnýär. Seni ödüňe nähak egenýän Pelin. Tapaçylyk etmek näme gerek Murat? Men ýalgyzlygy öwrenşdim. Dogrusy öwrenşmeli boldum. Näme üçin? Näme üçin öýdýän? Sen Pelin, sen kiçikkän gaty gowdum. Arasy ýüregiň bardy. Muny ödüň bilýärmi? Sen şeýle umytdan düşmeňi islämek. O durmuşda ýaşamaňy isleýän. Sen gülmeňe mahmal, gaharlanmaňam. Maňa durmuşa çykarmy?
Allah'ım, näme üçin beýle boldy, näme üçin? Men näme etdim? Men hemişe garaşdym. Men näme şuňa garaşdymmy? Of! Hayırlısı olsun usta. Boşluk aldın mı? Şey diýdigem boljak kardeş. Gıydym durmuşa çykarýan etip bolsa. Oho, gözün aydın. Ahır çıkýarmy? Hawa çykýar. Agiýew kim? Ol Murat, ol peleň oňlulukdan tanaýan ýollaşy. Çörek pişirýän dukany bar aýdyr. Onda gowy, çörek dukany bar bolsa ýagdaýy Gıydym gowudur. rahat ýaşatsa bolýa galanyň alasy. Netip etse, toy haçandyr. Bakım bolar inşallah. Uğruna çykjak desine etip bolsa. Ussa, gaharlanma bolyn, on fora beýdesem gowy berdi. Näme üçin? On çağalygyndan tanaýana. Ussa, oňa gyýdyňy berýän. Oň çağalygy aldymy? Fora beýdak görä. Doğru aýdýar. Şeýli işler bir gedek bolýar. Äga bolmaly usta. Geri berin. Salamu aleyküm Serkerdem. Oho, görbede kim gelipdir Ussam. Hoş geldin, hoş geldin. Gel geç otur. Hoş gördük. Ýagdaýlar nähili? Hodaya şükür ýagşy. Gawat geleýişin diýsene. Meni hetden ahyryny ýanyňa baraýyn diýip berdim. Saçyňa ösüpdir. Ötüpdir öde. Soňky wagtlar saçalyrmaga da wagt tapylanok. Ýönekäti ösürmelim. Ine ösmejek wagtym geler. Allah gowsunu ede bersin Serkerdem. Keypine mi ya, işlice geldinmi? Yok yok. Gaýretme. Senden birini sorajakdym. Siziň töwereňizde bolmaly. Toro, egilikdämi? Egilik. Murat bara çörekçi. Tanaýanmy? Tanayan. O nähili ýitkä? Dogrusu oğlunun geçmişi biraz bulaşık. Yöne Mithat. Men bu oğlumdan bir näçe gedek iş salıştım. Tutsawlukdan çykandan soň. Soğulukdan? Ho, ýeriniň lähiragam. Aýtmadym on geçmişi biraz bulaşyrak diýip. Yöne töwerekde gadamdan haýdyndan torasaň onu ýerde ökde goýanoklar. Hemmeleri kömek edýär. Oltky berýär, pukorany ollýar. Bilmedim de, mene bundan sazyk etdim, bunu ýalňyş haýdym öýdýän. Saňa bir zat aýdaýynmysa, dogrusu Allah eden towalagyň kabul edýär. O ýigit öňkü ýarama ýagdaýynyň gaty uzaga ödüpdir. Sen onu näme üçin soraýan? Ollum men gıydym üçin söz aýtdy Serkerdem. Şoň üçin soradym. Şeýlemi? Hawa. Menem soraşdyryp görýän idim. Ýöne sag bol. Sen ýagdaýyny aýdanymdan soň. Onsoňam gıydymda her gün sagçylyga gelip durulanok. Gelläp nädeýin? Men näme diýsem kam gıyd öýdümki. Mene bilýänim aýtdym. Istediň başgalardan soraşdyryp göräý. Dükanyna bar, fora biýdäp, özüne gurlaşyp gör. Şey deýin Serkerdem. Allah razy bolsun. Sag oturanna. Gelip durun. Salamu aleyküm usta. Wa aleykümselam. Näçe çörek gerek? Yok, men çörek almakçy däl. Muradyň dukany şu ýer? Hawa, murady gözleýän almy? Yok. Ýöne synlaýan. Gen görmä bolyň usta. Bir hilirem bolýa bolýan. Men Mithat dellekçi. Ha, Murat gurrun beripdi. Ýagdaýyňyz neçek? Ýagşy. Murat bilen bähwetli işiň başyny tutjak bolýar. Görýän edim, nirde işleýär, näme edýär diýip. Murat ýene zat aýtmadyk bolsa gerek. Ýagşy onda, öz aýdarda. O dukan eken. Bolýarsa işiňi dileri. Oho, Melek hanım. Mithat epenni ýagdaýlaňy neçik? Hayrylsy bolsun. Uğur Bir nere? işim bardy da. Uğurun bolsun. Arkançylykda bir görüşäýdik diýen.
Enni garnyş hasap etsegem bolar. Murad oğlum bugün irden gelip Allah'ın ruhsatı bilen gıydın peline söz aytdy. Menem pikirlendim. Arada ödüňi diýälik hemmelen hormat goýan ejeti duran soň Murat belli bir karara geldi Mithat Bey. Gıydyňyz razy bolsa biz öz borçymyzy berse eder. Aýdyanyň näme Melek hanym saňa bu da garnaş bolmak biz üçin uly hormat. İşiň bar bolsa sen saklamaýyn. Soň arkançykda gurlaşar. Ýeri işiňiz uğruna bolsun. Wah oğlum. Murat. Şeyleme Murat. Merwe tayza. Melek dayda. Gıydym ýaşymyň. Ýagşy, siz nähili? Aladal görnýäňizdi. Ýagdaýlaryňyz ýagşymy? Gan basyşyňyz ölçälimi? Ýok gıydym, aladam köp. Aýplaşma göre. Murat tay meýlenýär diýip şeýle boldum Melek tayza. Onna men sizi eglemeýin. Murada salamaýdyň. Oň bolsun. Aýdaryn gıydym. Tag bol. Mithadyssy. Aýdy ber gıydym. Salam, men Melek hanymyň oňşularyndan. Birazdan gadyklanyp bilmedim. Ötünç soraýanmy aýtdydy. Meni uratdy. Nähili edip aýal eken. Sag bolsun. Şunum gelinligimi diýberdi. Sag bolsun. Men alqalaýyn aşam oşuro. Ýok, bolmaz. Gelinligimizi görjekpiz. Hatda gutlarsam Murat ýalygy temmelere ýetdiren ok. Şeýle diýerler öde. Oň bolsunna. Siz salgy berseňiz özüm eltäýärniňizi. Beýle bolsa öýümüz daşda däl. Salgy bereýin. Ýeret. Şu ýol bilen gönügi dersiň. Soňam birinji köçeden çepe urlarsyň. Sagdan birinji öý. Bolýa, minnetdar. Sağ ol, senem epesli sakladım. Aýby ýokly. Soň görüşürüz. Men ejem bilen gelerim. Elbetde Melek daýda bilen. Bu arada kapyny özüm açaryn. Senine garaşma. Ýagşy, sag bol. Kardaş, sen öýüň horlaýan. Ağam gynanýan. Ýüregim hasrat çekýär. Çodap bilemek. Baş alyp giderin bärden. Onu gümmolly gitdi. Gümmol. Şunça wagtda peýänip, ardy edip ýören gyýdy ýylyň samsyny taşlady git. Sen ýene guşgasaty gapylaryny goý. Näme deýin? Elimden gelýän zat näme? Kardaş, gyýdylyň bir gedegin burlaşaňyga o bilen ok. Bärde sen öýüň horlaýan. Git, seni giýiştäkä aýtjak bolsaň aýtda diýin, bolmasa bärde kelläme agyrtdyrma men. Baş üstüne. Melek daýda näme adara galýaka? Hökman näle? Bolmada, olunly tegejeň bollugy. He? Nähili? Begenniňmi? Heni alyňa tamak bolmada. Bolmada, gaýta bakymrak taýýar görüp başlamaly. Kakaň şunça çykdy diýdi. Nähili? Murat biraz anjykdyr. Eşdip menim geň gördüm. O beýle zatlara aňsadan tap goşulmaz boli.
Sizin bir baglanşyňyza bolmaly. Kakan bilen bir söwda gaýtjak bolýa. Ýok. Bizim arada bir näçe ýyl bäri göremiz oga. Dogon, sen biraz sada bolýan. Murat şunça ýyldan soň patlap orta düşerdi, sana durmuş gurmagy teklip edermi? Beýle zat bolmada. Onsoňam sana dostlar çaýdýan. Ýöne sen ýagdaýyňam görnüp dur. Men bolsam kakam bilen gürleşerdim. Siz näme diýjek bolýaňyz? Ya bir zatdan habarlymy? Gulak as owadanjam. Murat köpü görendir. Bir bekvidi bolmasa sen ýalgydy golaýlaşmaz. Gowsy meni gürletme. Muny özüňe bilýän ýöne sesiň çykarmaýan görnüp dur. Beýle gurrar ýaly sen özüň kim? Men Muradyň öňkü aýaly. Gümmol öýümden, gümmol. Pelin, näme boldy? Näme gerek? Seni ýönätip berdim. Gapaçyk eken. Sesiň eşitip, Men ýagşy, ýeka galasym gelýär. men diňlärmiň. Gürleşäýsem diýän. Sen ýalňyşýan. Men ýeşda dedem ok. Ol adam bilen durmuş gurma, on tanalyňa ýa-da kun boldy. Sen mi nerden bilýän? Saňa näme? Bilýänne. Sen aýtmasaňam men sebäbini bilýän. Sebäbi näme-ke? Maýyp bolanyň üçin dälmi? Şoň üçin radylyk berdiň ol adama. Şoň üçin öz-özüň gynaýan. Sen kime? Kim? Iki günüňem maýyp bolan üçin menden bir zat soramaga çekinen özüň dämi? Pelin, gulak as. Maýyplyň men üçin hiç. Sebäbi? Ugru. Meni günüme goý. Günüme goýuň. Hiç ýeriňizi göresim gelen ok. Maňa nefsiňiz agyrmasyn. Ey Allah'ım, inni çydam ok. Mithat Bey'i gördüm. Şeýlemi? Näme diýdi? Aýtdy. Aýdandyr. Men Allah ruhsat etse gidip geleýin. Bayramçylykdan soň näme zerur bolsa eder. Soňa Merwet aýdan gördük. Salam aýtdy. Merwe. Gürleşip bolmalymy ha? İşim var. Haýşe diýen kän wataň alman. Hawa. Näme boldy? Näme bolan zat? Näme boldy? Men mejbur boldum. Ýagşy, mutlu bolsun diýip saňa arzumy ýolladyma? Beýdime sen gaýrat et. Başga näme diýip bilerdim? Gyýda sawçylygy bile edelmi, he? Ýok. Muratçynym, men işim var. Ötünç sorýar.
Merve, kaydım. Kaka gaýşy diýen meni ýeki goý. Men sana etçegim vardır Murat Bey. Gıydım nahar. Ijekler kaka. Yaxşym ödi. Kaka. Murat nem üçin berdi? Nem üçin günümde goşulýar? Näme ol gıydım? Mırdat goňu elemi. Hiç zat dolanak. İslemeýän bolsam görüşmez gıydım. Guş kapata girdimi? Şo ýerde de öler. Serkerdem. Sen näme hili utançly adam ekenim. Inne näme üçin gydymyň töwereginde görnäňe? Serkerdem. Görleme haw, görleme. Gaýdyp göräýsem söz berýän, gaty erwet ederin. Görüp iki yüzli adam bolsundan ütkär öýdýäňmi? Dün kim bolan bolsaň suwunum sotuňda. Maňa seret Murat Bey. Gaýdyp soň golaýyny baraýmagyn. Allah can, şu hatyrat berarly senden pena etleýän, ýalbarýan maňa kömek et. Meni göterip bilmejek ýüküm bilen seýnema. Men diňe sen razylygyň adanjak boldum. Ýöne men gaty ejiz. Bu dünýäde näde ýaşajagym bilemok. Ýüregim hasret çekýär. Ýalbarýan maňa medet ber. Ýalbarýan maňa kömek et. Inne çydap bilemok. Maňa yaradan göderlik bilen kapysyny aç. Allah can, men şu lotawda ýalňyz goýma kömek et. Kömek et ey Allah. Maňa sabır ber. Gaýrat ber Allah'ım. Hayırlı iş etmek üçin maňa ýürek ber. Medet ber. Medet ber. Näme boldy efe? Melek daýdam gidýär. Gitse inşallah gelir de. Ýöne bayramçylykda bolmazda. Ýöne o ýerde doga dilek edip biz bilen bolar. Gelen soň bile niçeme bayram bile geçirersin dip bolsa. Ha, kaňyanyda dert begenen okmy? Onda da nähili? Onu hani häzir melek daýdan ugradaly, şadyan bolaly, ýygyny alad etmesin bolýarmy? Aha. Öň uçara minip gördüňiz melek daýdy. Menem ok. Inni kedip gidenigizde meni mek edermisiňiz? İnşallah oğlum. Anany ýörüň uçurdan alaýmaýlyň soň mektebe. Bolýa. Yer hani hoppa.
Salamu aleykum, arma uğrayım. Melek hanım gitti mi? Allah'ın ruhu dilen uğradı. Sağaman ötüp geldin. Aydanın geldin. Ayda verin kardeş. Daşarı çıkarla. Hava ne yapacak? Ömrümün külöttün dostcan. Sen ne edip okuydun göğüne de bilýän. Barcamın, sen Merwan nereden tanıyan? Merve diýen kim dost? Utançda bir heppe. Sen kim? Sana kim diýerler? Merwan nereden tanıyan? Dostcan, o nämeň Merve ho? Eýdim turdun mu? Men onu ilki gören günümden bäri söýýän. Bu ýere göçüp gelen wagtymy görüpdim. Pencereden daşaryk teretip durdy. Ýylgyr ýady. Şo günden soň hemişe uzakdan tynlak gezdim. Barıp on söýýäniň gıýgyryp aýdasym geldi. Ýöne bolmady. Özüme maýyp diýip xaridar çykýar diýip pikir eder. Şiketli bolanım üçin onu saylandyr öýder diýip. Inne ol meni ýigrenýär. Koşuş kardeş, bir çıkalığa tapılar ha. Men bu dünýäde diňe şon söýýär. Ýöne onuň saňa berýärler. Şu adalatlymy? Mithat Taýyryň gurlaşır. Yönelki öýdüň elal, Lukmany ornaly. Bar şu sebäpli ömrüme awu atdy. Öýdüň horlamy. Bir oýlanşy göreli. Pelin näme diýänni gör, belki biderek öýdüň ýynaýandyň. Ýörädir biraz garbanaly, öýdüme tutaly. Hani ýör? Ýör hani. Gelip bir görsün. Gel hani. Mithat ağa. Gıydym nerde haýwan haramlady, gıydyma näme etdiň? Näme boldy? Pelne bir zat bolun Mithat daý. Ömrümizi ýene näçelik piçoga çykarjak. Näme boldy? Inni çydara gurbatym galmady. Kaka bu hat ýeketäk söýen adam imten diýip ýedýän. Etjek bolýan adyňy düşünýän. Ýönümiň üçin murady mejbur etmerdim. Muňa hiç kim mejbur etmerdim. Sebäbi bu takdir. Ýöne söýülmezligim gata agyrdy. Ayaklamyň hereket etmeýänine çydaýadym. Ýöne söýgüsizem ýük bolup galyp biljekdir. Dünýäde halyan ýeke bir ýerim bar. Olam dünýäni terk etjek ýerim. Elwida. Kapatada kuşun peli. Murat, gıydymy tap. Allah'ın hakkı üçün tap. Men onsuz ýaşap bilmen. Dünyada halayan ýeke ýerim bar. Olam dünýäni terk etjek ýerim. Burağım. Bilal. Git oğlumla gurlaş. Nämen gurlaşmady? Näme gurlaşypmyş? Hatay. Olgudy. Biraz sabret. Pelin. Men şu portada uzak garaşdym. Hem garaşdym, hem gaçdym. Men ömrümiň iň gowly adyny da, iň erwetli işinem taň etdim öýdýän. Aşyk boldum. Ýöne gorkdum. Sen özüm maýyp bolan üçin halaýandyr.
Yeňil razy bolar öýdýändir diýip pikir etmeňi islemedim. Sebäbi sen meň üçin hemmelerden artykmaç. Ondan sen kapata kuş däl. Bu kuş meň saňa ýetirip bilmedik söýgüýümdi. Kapatasyndan çykarmak üçin gelipdim. Erkillige goý bermek üçin gelipdim. Bilal, Pelin. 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 Pelin, Pelin gıydым. Ey Allah'ım. Lukman yok mu? Lukman yok mu? näme boldy? derman çöpdi. Bolýar garaşyň. Geçti boldun. Gaty ogy, özüne geldi. Görsek bolmazmy ha? Elbetde görüp bilersin. Näme üçin Murat? Näme üçin beýtdim? Kakyň pökküni ýarynyň ýadynda düşýärmi? Maňa şer nan getiripdiň. Kakym bağışla diýipdim. Ýöne men onu bağışlamadym. Bir ýoluny tapyp ulagynda aýyladym. Ýöne ziýan beren ýerim diňe ulagy däl eken. Pikir etşim ýaly ýöne köý däl eken. Şoň üçin men öle durmuş gurjak bolanyň. Sen ören ýalňyýdyň. Sen kakyňdan başga hiç kim ýokdy. Menem pikir edip, Menem pikir edip, näme pikir etdiň? ön kayalyň geldi. Kakamdan pul alanyňy, şoň üçin men öle durmuş gurjak bolýanyny aýtdy. Tsunami. Wah, sen... Andyçyan. Bolly, inni bilýän. Onu soňam Ferhat, şu başdan geçiren zatlarymyz şu kagyzy uşlary her gün yer bilen penjeremizde kimin goýanyny bilmäge kömek etdi. Bilal. Sen men üçin ýalňyşyň deperinden has köp iş etdiň. Meni ömür boýy bagsyzlyk almakdan halas etdiň. Inni nowat menki. Men sen üçin näme edip biler? Meni bağışla Pelin. Bağışladım Murat. Bollu ho, bollu besrinni. Ruhsat et bize de gıydym görün Murat Bey. Murat. Men senden razydyr Murat. Senden näme hakkym bar bolsa ähli üçin razydyr. Sağ olun. Sağ olun. Gelhany Bilal Bey. Sen bu gedek saçyň bejertmäsiň. Merve, Näme? ýagdaýlaň näçe? Ýaşy. Bir daha aýtsam, maňa ýene bir gedek inanarmy? Peliniň kakaty Mithat Bey baryny gurrun berdi. Bilýän, sen dogry edipsiň Murat. Sona, sen han geldi aşağı çıksana. Sen nähir utançsız aýal ha? Garyp gydyn näme soradyň, näme Näme soradyň? soranmışym? Sen maňa näde beli toru berip bilýän? Sen meň işime goşulma. Näme demde taňa näme? Şeýle mübarek günne bir çökde ýaşan öň kayalyňdyňma ýadyňa düşenok, henizim hatap torýan. İlgünün bor boluksyna ha kömek edýän. Maňa gedek gelende bolsa durşuna kempitme. Sen näçe hatrat çekdiňem aňrym rahatlanma. Sen ýigrenýän, düşündiňmi? Ýigrenýän. Meni günüme goý. Meni günüme goý diýen. Ali, oňuşmaly bolsa,
Melek dayda häzir näme işliýärkä Murat daý? Namaz okuyan bolaymy Efecan? Käbede namaz okuyandyr. Ertir bayramçylyk Murat daý. Kakamyň ýanyna gidersmi? İnşallah Efecan. Gelişdim Murat daý. Oho, gaty görmegi bolupsyň. Kakam halarmka? Heyem halamazmy? Tere täzir müdüre jaňa diýen. Alo. Bayramyň mübarek bolsun. Müdürüň guruluşyp bolmazmy kam? Murat ýalňyz. Siz aýdyň. O men tanaýandyr. Yaşa. Müdür bey, bayramyň mübarek bolsun. Ýagdaýlaryň neçik? Ýaxşy, Hudaýa şükür. Yok, alada galara zat yok. Men Feridin oğlunu getirjekdim duşturmaga. Ýöne sizden bir haýyşym bar. Feridin habar bolsa bu nähili? Näme bolu Murat daý? Düşündim müdür bey. Sağ olun. Bayramyň gutly bolsun. Sağ olun. Efecan, kakaň başa oturtdykhana geçiripdirler. Onu kakam görüp bilmer şeylemi? Hiç açan görmersin. Yo, beýle bolmaz Efe. Ýokman görersin. Söz berýän, taňa kakaň görkezerň. Söz berýän. Ýaşy, bayramçylykda näme edildi? Gurbanlyk etmersmi? Gurbanlykda mal soýmamagyny nägilmi? Anan ýan. Gurbanlykda mal soýmamagyny nägilmi? Anan ýan. Gurbanlykda mal soýmamagyny nägilmi? Anan ýan. Menim kabul edýän. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Bismillah, Allahu ekber. Murat daý, biz näme üçin gurbanlyk edýäs? Gurban nime Hudaýa ýakynlaşmak diýmekdir Efecan. Allahyň razylygy üçin gurban berýär, oňa ýakynlaşýar. Gurbanlygyň naharyny garyplary paýlap, ýene ýakynlaşar. Adam üçin iň hasarlylar taýlanmadan aýry bolmak däl Efe. Halyalyndan uzakda bolmak adam gatnandyrýar Murat daý. Biz hamir maýa goşman, çörek pişirip bilmeýsime däl adamyň maýasy söýgüdir. Söýgü bolmasa ömrümi gaty beýmany boldy. Ýaşy, islemden aýrylan bolsak näme? Söýgän söýgülsiniň gapysyny uzaklaşmaz. Hemişe soňa garaşar. Ýokman ol gapy birün açylar. Ýüren uzakda gadaýp edilýän söýgüliň ýakyn bolar. Onda Murat daý, garaşmak söýýän ýadatmazmy? Ýadatmaz Efecan. Asla ýadatmaz. Gapynyň öňündäki söýgüliniň gözüne başa hiç da diýilmez. Şoň üçin bol garaşýanyna degýär.